Hemmeňize salam, oglanlar, gyzlar, gowmy agdaýlaryňyz janyňyza sagmy, ýaşullara salamu aleykum, gowmy ýaşullar, oňatmy, janyňyza sagmy. Ul adamlarym görän eken, näme ýaşullaram görän eken, ýaş oglanlarym görä. Hemmeňize salam Türkmenistanyň. Serdiň nähil gowy howa bugün, nastroýeniýa gowy howa da gowy. Salaja ýagşýar. Şo sebäpden maşynyň ýüzüne jüm-jüm bolýandyr. Oňa ünsler oturmaň. Diýle salam berdi. Bugün kabzor gaty kän oglan haýyş etdi. Haýlandyrym haýsy gowy? 19 alsammy, 20 alsammy? Ýagny 3-nji pokoleniýasynyň restalingini alaýynmy ýa-da 4-nji pokoleniýany alaýynmy? Kän oglan soraýar, haýsy bilen has ýumşak, haýsy has gowy ýörýär, haýsy has berik, şo soralar gaty kän berilýär oglanlar maňa. Bir-birden şolara jogap berenimden alyp şulap zor çykaraýyn diýdim. Gollaýan bolsaňyz sökma suratda like, kommentariýa goýun oglanlar. Tanşolyň maşynamyz bilen Türkmenistanyň iň populyarny crossover Toyota Highlander'dır. Iň populyar crossover. Şol Highlander'ın 3-nji pokoleniýasynyň restylingi we 4-nji pokoleniýasy. Abzora başlamaka siz kommentariýada ýazın. Haýsy Highlander alasyňyz ele ýa uşa bamy sizde? Ýazın kommentariýada haýsyny has gowaryňyz onam ýazyn. Bu videoda esasy aýdyp berjek zadymyz ikisini deňeşdirer. Esasy aýdylacak zat we iň soňunda aýdar haýsy has gowy. Men ikisini hem sürüp gördüm, ikisini hem test etdim, size mäzir görersiňiz. Abzory taryhyndan başlaýalyň bugün. 2000-nji ýyldan bäri çykarlyk gelýär Toyota Highlander. Birinci pokoleniýasy var, ikinci pokoleniýasy var. Birinci pokoleniýasyny abzor etdim, ikinci pokoleniýasynyň suratyny şu ýerde oýun. Ikinci pokoleniýany tek biz abzor edemizok. Bizde iň gowy bilen Highlanderlaryň biri oda. Üçüncü pokoleniýasy aňyr Highlanderymyz ana ol restylingidir. Sebäbi ol 2014-nji ýylda çykarylyp başlandy. Bizde 10 ýaş Highlander diýerler. Asnawny bizde 2010 ýaş bar şol. 2010 ýaş, 16 şol birzat. Ondan soň 17 ana şoňalyk bolýar. 17, 18, 19. Ýagny 17-iň aýagy bolýar uje. 18 model ya köpüsü. Bizde ona gün 19 Highlander diýilýär. Olaň 17, 18, 19 şol birzatdyr. Edil şoňal näýlek geldi şoňaly. 14, 10 ýaş, 16-sy ana şu suratda goýşum ýalyk. Öňü ýyzy farajyklar ütge restyling taýyny bilýäňiz. Bu maşynymyz bolsa biziň gün 4-nji pokoleniýasy bolup gitse, paka edil şoňalyk çykyp otur. Bulan her hil komplektatsiýalary bar. O maşyn kam edil şoňalyk. Bulan Elye iň prostoýjasy mata salon, lyuksat ýok, hissat ýok. Oňa komplektasiýasy prostoýjasy. Prostoýja dat gowarýarlar. Komplektasiýa üçin pul berjek gelýärler. Ana şolar üçin çykarylan Elye. Prostoýjadyr maksimum. Motor, korobka, kачествосy edil şol birzat. Hissat ütken ok, motor, korobkasy edil şoňalyk gelýär. Diňe komplektasiýa ütge. Diýeli olarda afgondaçyk ýok, koja salon däl, klimat ýok, lyuk ýok, ana şoňaly düşünýärmi? Diňe komplektasiýa ütgendir. Gaty kän oglan soraýa, bugünkü videoda biz kän soraglara jogap bereriz. Kommentariýa gaty kän okudum ben. Şol okan kommentariýamdaky näme ýadymda kalansa şu videoň dowamında şu kommentariýalara jogap berjek. Ondan soň Elye Plus vardır. Start stop we lyuk goşulýar. Bolly başga funksiýa bolanok. Käbirine diňe lyuklar bolýar, start stoply ýogy. Düşünýäňizmi? Ana oňalygan bar. Ondan soň SC var. Aňarkyda SC var. Bärde XS var. Düşünýäňizmi? X sözüniň manysy Toyota'da, imni Toyota kompaniýaň XS, XL var. Şonu X sözüniň manysy hemme zat diýmek. Düşünýäňiz? SC var poli sportiwny. Onuň XS full sportiwny bolýar. Düşünýäňizmi? Edil şoňaly Elye, ondan soň XL. XL-de uje hemme zat diýmek. X harp goýuly, uje hemme zat XL. Şoňal aýdylýar. XL ana şu bärik komplektasiýa. Ondan soň bulan limited komplektasiýasy bar. Limited sözüňe uje manysyny bilýäňiz. Asla bir az çykmaly o, limitirowny bolmaly. Ondan soň platinum bar. Limitedde bir açyk goşmaçalar bar. Platinumda uje hemme zat. Platinum komplektasiýa bilen Elye komplektasiýaň
iň prostoy bilen iň maksimal komplektatsiýanyň arasynda bizde primерно $10.000 ýaly oýnaýar. Häzir şu 2020 Highlander'ın Elyas'ını siz primерно $20.000 tapsaňyz, platinumunu $30.000'dan aşagda tapmaýaňyz. Birak yumurlan zat dolaýmasa tapmaýaňyz sebäbi aňardanam gymmat gelýär. Platinum bolany 5 kamera, ullukan monitor bolýar. Ol uza şu Highlander gowaryp iň maksimal komplektatsiýasyny alýan adam üçin has pul kändirä adam üçin. Düşündiňizmi? Häzir platinumum Elya ýanky prostoyja bar. Şoňam motoram, korobkasam şolurdat, kuzowsam şolurdat. Şunuňyz hissat ütgenok, diskalar ütgeýär, ýanky bokowoyuň aşagyna kamera gelýär, bu bärde monitor gelýär, 3D, onu bunu gorkadar. O opsiyon doполнительный funksiýa bolýar, diňe. Komplektat üçin pul töläp biljek adamlar üçin ol. Komplektasiýalar barda men size düşünürip bilimi käm dip pikir edýän. Kommentariýada näme soraglaryňyz bar, onu ýazyň, indik videoda şuňalak arasyna goşup jogap beren başardygymdan. Bilýän bolsam ýöne, bilmeýän adam bolsa bile bok, dogry aýtar. Hemme zat bilip bolanok maşina bilýän da. Birinji ýylen daşyna serediň. Göwnüňiz ýarýarmy? 4-nji pokoleniýa. Ana da 3-nji pokoleniýamyzyň restylingi. Serediň, deňeşdiriň, haýsy göwnüňiz ýarýar kommentariýada ýazyň. Iki maşinam gowy. Yumşaklygy, komforty, ikisini deňeşdirip bolýar, ýöne aňar has täzesi. Käbiriňiz ýazýaňyz, ay Highlander gaty diýip. Eger de Prada bilen deňeşdirseň, elbetde gaty. Klasam başga bulan. Bular crossover, bular основной şäher iç üçin edilen we minimalny bezdorожье üçindir. Minimalny bezdorожье üçin. Şoň üçin käwat ay Highlander çölüň maşininde, Highlander planering maşininde diýenler bar. Bu maşin crossover, внедорожник däl. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Основной bu şäher üçin, beýik maşin gowarýanlar üçin de. Owa bolýar. Ýoluň ýok ýerine bolýarmy? İkisem bolýar. Dağa da bolýar, çöle de minimum bolýar. Minimum diýemde, häzir akyp ýatan çäge salmaýarlar, Hilux däl. Bu maşinimiz biziň awadadyr. İkisem awada. Awada bolany näl bolýar? Avtomat polny привод. Ýagny 60-a çenli polny привод, ondan soň ikisem 2 wada öwürlendir. 60-dan geçdiň uza 2 wada. O da sebäbi palçyga salaňda, ýanky çäge salaňda razgonny çalt alar ýaly. Palçykda batmaz ýaly, çägede batmaz ýaly. Şoňal awada edilýär. Düşündiňiz? 60-dan soň ýapýar. Näme üçin 60-dan soň ýapýar diýip sorajaklar bolar. 60-dan soň ýapýanyň sebäbi näse gastyrsak, mostugly ýa ýene bir zat, o reduktor ala şo zatlary eşdigizmi? Şo zatlar bilýärsiňiz, gaty sürseň mostugly. Ana şo zatlar zaýlanmaz ýaly. Ondan soň prinsipi polny привод gerek geldi. Oja bir batly bar ýakan düşünýär. Avtobana çykdyňyz, size polny привод ýokman ýok. Öňkü 2 tigir işlese boldy. Öňkü 2 tigir işlendir ondan soň. Ýygy işlendäler. Näme üçin ýygy edilmedik? Taýmaz ýaly. Düşündiňiz? 60-dan geçdiňiz diýeli ýaplap barýaňyz avtobana 120-130 bilen ýagyş ýagyp dur, maşyn taýmaýar. Sebäbi öňkü veduşy, öňkü 2 tigir. Ýagyşdan soň äle motor çykyp gelýär, äle motor. Bu gapdalla polny fotosessiýa edýär. Serediň oglanlar öňünden mordasyna. Bil has daýugrak, has bir agressivni video. Bunimiz nejnaja. Ünserdinizmi? Başda çykanda bu Highlander kän bir halamadylar. Onu has gowarýardylar. Ýadyňyzda şam 19 Highlander. Bu Highlander başda çykanda söwdasy ýokdy. Inni söwdasy bar, mesele ýok, inni gowy. Ýöne başda çykanda söwdasy ýokdy. Sebäbi adamlar öwrenişmedi videony. Aňarkin has owadan görýärdiler. Aňar Highlander'ın sprosy kän bolan üçin arada oglanlar şu kopartdan zatdan getirýän maşin işlerinden bar 19 Highlander getirdi. Şondan bizde şu wagt kändir. 19 Highlander sebäbi inni gelenokda. Inni şu wagt 2020-2021-kiler gelýär. Şo sebäpden 19 Highlander kän bizde başda kän getirdiler. Motorun, korobkan kaçysy ikisem şol burda. Maşinamyzyň ikisine de podnoşka bar. Lyja bu maşinada bar, munda ýok ýöre muňa da goýup bolýar. Köpüsinde gelýär, köpüsinde şuňal gelenok. İsteseňiz lyjal goýup bolýar, $100 bahasy gaty bir gymmat däl. Bu 4-nji pokoleniýa Highlander'ymyz biziň 18-lik diskde gelýär. Bu Highlander'ymyz 17-lik diskde. Komplektasiýasyna görä ikisinde de diskler ütgeýändir. İkisinde de ütgeýändir. Maşynyň salony bar da aýdyp bereň. Sagady nerden aldyň diýip soraýanlar üçin. Şunu suwda salyp gördüm men, uja suw geçiren okenna serediň. Mehanikadyr. Şu ýerde men nomerini goýaýyn.
baha yok. Bayramal şäherde yeri. Arkan jaňydan skit ederler. Mekanika hublot edil orijinal adal bu. Men näçe 700 manat da baha bu. Başka da oğlanlar üçün açki, sağa, sunko her xil aksesuarlar bardır. Momen şu yerde koyacak arkan jaňylar. Başka renkler bardır. Suratyny koyayım. Her xil renkleri var. Başka çal renkini gowurdum men şondan malmal bir. Rul berdi ütköýe aňarky bilen bu maşin rul seredin häzir ikisini hem koyacak. Ana 20 haylandırınky. Ana da 19 haylandırınky. Berdi elbette çikol gedirtirler ýöne. Rul polun ütködi. Köne modeller ýok zat. Serdin. Bespроводной зарядка. Şu gaty gerek zatdy. Salonun dizayn polun ütköýe hiç il meňdeşlik ýok köne bilen. Köne bilen ýeke meňdeşlik zat materialy. Şu material edil şu materiallar edil. Kojasyň daja material şol burda. Dizayn ütken ýöne material şol burda. Maşynyň bärleri plasmas gelýär. Bären plasmas. Ana şu gaty plasmas. Esçanmy? Monitoruna ýaňy aýtdym, platinumda has uly gelýär. Ikisilerden şuňarak gelýär. Bäri ýumşak, pinoplastiýaly. Platinumda panorama gelýär. Bu nemiz bilen ikisele. Şuňalçyk lyuk çagasly. Ýapýaňyz, açýaňyz. Men asly bir crossoverlaň fanaty däl. Hiç ýagdaýda crossoveryň fanaty däl. Ýeketäk crossover men alasym gelýär. Häzir aýtsam, siz ýene söwünt başlaýaňyz reklama diýäňiz üçin aýtpaýar bilýäňiz, haýsy crossover men rälini alasym gelýär. Elbetde BMW X5M M paket. Gatery da alasym gelýär. Ýöne oň bardy intak men arduam etmeler. Невозможно gymmat oň bahasy. Oň intak pul ýetmeýär. Hatta Highlander men elbet göremok. Men dogonum wapşa Highlander'ın açyk Highlander sürýär. Highlander'dan başga maşyn oňa gerekkä. Gaty kän tanış oglanlar, ma şu Highlander'ın fanatlary ikisini hem gowurýarlar. Hersi öz pul ýetýän model alyp sürýär. 19 model biraz arzanrak, 20 model biraz gymmatrak täze bolan üçin. Atak soň ikisi hem arzanlar. Start stop gelýär olanlar. Ana 2 tane monitor. Berde de bir monitor, şoň üçin 2 monitor dikitjendir. Otlanşygy maşyna hiç ýyl aşypka ýok. Şoň häzir elbet saat bilýärmi? Gün telefona çatmasaňam Bluetooth açyk bolsa bolýar. Ýöne gowda adam şol. iPhone bolsa, gün Apple Music'da kaydymlar öýde aýtyp başlaýar. Şu çatanok diýip çatma gaýrat et çatsaň men sesim bitdi. Klimat oglanlaryna şuňaly bassaňyz öýde awtomata goýsaňyz öýde saldy. Şusan aslan rejim eka norm birim sport. Ondan başga berde çägeli, daşly ýolda sürjek bolsaň basyp bilýänsiňiz. Munam rejimlerimize goşup bilýäs. Olar goşsak 5 rejim bolýar. Taýma ýaly, beýikden düşäňde avtotarmajeniýa bilen gaty goýmagy diýär. Beýikden düşäň, adagdan düşäňde. O funksiýonlarym bar. Maşyna parktronik bar, cruise control bar, palasada açyk bar. Palasada açygam düşünür geçeýin. Ýoldan çala liniýadan çykýanňyzda rul titredip maşyna aýdýar. Ýola girdi. Düşünüňiz, ana şoňa palasada açyk diýär. Afgonda açygam bar. Buňa biz Afgonda açyk diýär. Slipoy zonada bolýar, käwa şu ýerde durýar, maşyn görünýän däldir. Şonu ýanyp çyk durýar, bärde maşynyň baglygyny. Diňe maşyn däl, adam gelse-de velosiped geçip barýan bolsa-da gorkaýar şoň. Bu gapdalla bir zadyň baglygyny ýanyp çyk durýar, ýanky çyrajak. Ýaşlarym bagtly bolsun. Indi bu maşyn barda gorkaýar. Ondan soň dalşa dowam etýärsin takdynam. Biz ýadymyzdan çykmady ýaly. Bärde de edil şoňal Afgonda açykpa. Bu maşyn bilen XL. Buň ýöne gowdady o maşyndan reis salon. Men iň owadan görän salon serdim oglanlar. Gat owadan. Bärde oja na wkus i цвет towarşyny etdiler. Her kim öz wkus bolýar, siz haýsy salon gowurýar. Şu çal salon gowurýar, ba buň reis salon gowurýar. Ama men ýal brown salonyň aşyk oglanlarym ba. Ýazyn kommentariýada haýsy salon has owadan görýäňiz. Bu maşyn bilen biziň 132 000 probekda. O maşynymyz 60 000 probek. Berde de maşynymyz 2 monitor dikitýär. Ana A5 monitor we berde kiçijek monitor bar. Hemme dat gorkaýar ataýda da. Bu maşynymyz uje besprovodnoy zaryadka ýok. Benim şuňal bar bar ullukar. Bardachok. Ýan gaýdany moglanlar. Şu ýeriniň materiallary aňyrdak maşynyň şol zat. Bäri ýumşak gelýär. Bäri ýumşak. O taýda gatydy görýän, munda ýumşak gelýär Highlander'ymyz. Käbir şu patsvetkalam gelýändir. Biziň S klass bar, şu patsvetkal gelipdi. Käbirine gelýär, käbirine gelen ok. Berde de start stop oglanlar. Buna maşynyň otlanşy. Artyk maş sesi ýok.
Berde de cruise kontrol ama palasada açık ama parktronik ama kamera zadniya video da var. O maşinle de edil şoň ala. 8 kordur oğlanlar berde chiptronik diýäs biz muňa sebäbi näme? Hem avtomat hem ruşnoy geçirip bilýäňiz. Berde de rejimler var. Ona polny приводы ýakyp bilýäňiz. Gar ýokardan düşeňiz ulanýan rejim taýmaz ýaly o da atlar bar berde de. Elbette berde de klimat kontrolü ulanır. Avta bassaňyz öz sazlaýar. O taýdaky ýaly sport rejim, eýlek rejime şeýle geçirip bolanok. Berde ol ýok. Maşynyň bagajniklary barada. Şuňa ýaryndan dursaň açylanok ekeni. Ýarynda durýan açylanok. Ya ýarym açylyp durýar. Bu da şoň ýaly. Bagajniklarynyň razmeri ikisiniň hem paçty bir zat. Gowrum has daýawurnyanlarmyň. Ýöne bir bagajnik uly däl. Şu ýerden ýöne ýyky sidenelerini ýatyraňyzda biraz bärde giň bolýar. Bärde biraz dar bolýar. Şu ýyky sidenelerini ýatyrwam bolýar, açwam bolýar. Ýygyny çagalar otursa bolýar, atak ulu adama ýygyny wapşen ýudum ýyky sidenelerini. İkisinde de şoň ýaly. Iki maşinymyzym bitew sidene dikitýänler. Bulan edil şuňalyk aýry sidenesi bar. Highlander'ın Siena'nky ýalyk. Aýry sidenesini men obzor edipdim, ýadyňyza düşýän. Baraba. Ama bu maşinymyz bitew sidene. Inni bitew gowmy ýa-da aýry sidene o. Ol uja sizin kusuňyza görä we işleýän zadyňyza görä. Käbir adam gelip aýry sidene isle, käbir adam gelip bitew sidene isle. Ýa-da şuň ýaly berde de sazlap bolýar, görýäňizmi? Klimat gön bassaňyz noş gaty gowy. Ya ýa-da oturana da komfort. Telefonuňyzy zaryada goýmana ger bar, ýa-da giň. Häzir men size şuň giňligini siz gowy düşünýärsiňiz ýa-da du tabulanyň ýerine nähili oturaňyz. Edil şoň ýa ondan giň daja görýäňizmi? Buny du tabulanyň deňestirmek ýalňyz sebäbi bu crossover palbom giň bolmaly. Ýöne siz gowy düşünýärsiňiz ýaly men şoň üçin aýtdym. Şeýdip çyk oturaň setkan gallardan gün düşmedi ýaly berde sazlap bolýar. Udobny. Berde şuňalçyk подушка, подстаканник, inni ýdyna seredin oglanlar. Muň ýdyna geçmek neudobny. Näme üçin? Aýry sidene bolsa udobny. Arasyna geçip gitýän aýry sidenede de şuň ýaly goýup bolýany, gelýändir içine. Bunu şu sideneni ýatyryp öňe etmeli, görkezýär. Şu ýerde gulajak bar. Şeýdip öňe süýşürdiňiz. Ana şuň ýaly darajyk. Ýöne bir zat aýtmadym ýaňy. Şu sideneni, bu sideneni ýatyrsaňyz, ullokan bagajnik bolýar, telekerçiler, ýük gasýanlar siz üçin ana. İki sideneni ýatyrýan, şuna bir san matiz salyp bolýar, ikisine de şoň ýaly. Bu Highlander'a seredin. Berde de edil şoň ýaly. Bunda ýöne şoň ýaly ýanyna gelipdir. Karoçy. Kowrik zadynky. Kopadam sonra ya. Ýeşe ýany bilen badyr. Alqalaryň näme bolmasa muny bara iň gowy. Alqalaryň özüne. Edik sadakars. Ha? Haberini. Bu da edil şoň ýaly neudobny. Seredin. Naşyň bara braçyk bu da başgara edip durdumy deden olsalar. Ana bäram edil şoň ýaly neudobny. Den çağlar tutmak üçin o bu. Bular bara dert o. Men öýde goýup gaýtmalymla. Takırdama däl etmeliler şunu. Bolmasa takırda ya maşyny ýersiňiz. Ha, beram. Takırda bir zat takırdasa ýeşiyor. Oba. Ýygyny etdim. Näde problemalar mene. Karoçy. Minusy şuň. Şu. Käbira ýyk sidenesini polny ýapyp bagaja dolanýar. Ana şu sideneler polny ýapyp bärini bagaja dolanýar. Ullukan bagaja. Ana oň ýalysyňdan bolýar. Ana şuň ýaly olanlar ýygy knopkada ýapylýar, knopkada açylýar. Aýtmak ýatdan çykdy. Pultda da açylýar edil şoň ýaly, knopkada da açylýar. Öz açylýar, öz ýapylýar. Inni motor, inni motoryň gedegi. İkisinde de maşyndan şuň ýaly ruçnoy. Ladalarda ýaly. Toyota kompaniýasy şu ýerde de ekonomi edipdir. Täze Prada'da dedi şuň ýaly $60,000 berýän, galdyranok bärde de $30,000 berýän, galdyranok prinsip $30,000 didimden 30 däller, obrazyny aýtdym $25,000 bolýar. Serdin oglanlar. Bärde 3,5 motor.
Aňarda 3,5 motor. Bärde ýöne 3,5-lık motor 290 atın gücüdür. Bärde 280 atın gücü, käbir istoçnikde 250 atın gücü görkezýär. Ýöne 280 şuň at gücü. Men geçenki gedek abzor edemde ýalňyş aýdyp durun bu maşinynykini 290 şuňky. 280 ýaş bilen 290 ýaşyň arasynda görkezýär. Şoň üçin biz ortalama 290 diýip alýas. Elbetde bizde zat ýok, kompýuter ýok. Çatyp, basyp polny motoruň at gücüni ölçen. Onu niyetimde nesip bolsa almak. Onu alıp bilsek, gaty gowara bir garaşyk atýas, şo taýda biz at gücüni deňeşdirer. Sebäbi näme? Maşynyň şu at aýdýarlar bize 290 ýaş atyn gücü. Belli bir wagt geçenden soň şo at gücü peselýändir. Motor näçe koýnolsa şoňa at gücü peselýär. Ana bu maşyndan intek ýyly täze. Şoň üçin bilen at gücü şo diýen at güçler duranlar. Bir prичина olaýmasa motorda azalmaýar. Ýaşajykda intek atlar meňleksimdäki al könelmedik de garramadyk da düşdüňizmi? Nolan ýüzeçenni bu maşynymyz 7,5 sekundda çykýar. Bu maşynymyz 9 sekundda çykýar. Käbir istoçnikde 8 görkezýär. Aňarkin 10 görkezýär. Ýöne 10 däl. Men her hilep test edip gördüm. Her hil kompýutasiýasyny 9 sekundda çykýar şoý. Ondan giç çykan ok käwat ýer çykan wagtam bolýar. Bu maşynymyz 7,5 sekundda bu has goýýar ýa has daýýar ýa. Ana şoňa men geçenki edek ünsepdim. Ýadyňyzda düşsem, şu haýlandyry birinji edek sürkürümdi. Buň ýöreşi 19 haýlandyrdan has gowy diýdim. Ana ýöreşi bu haýlandyr has goýýar ýandyr. Indi ikisini hem sürüp görelim. 1 sekund, 1,5 sekund bärde hiç kime gyzykly däl. Köp adamma 8-de çykdy, 9-da 10-da çykdy, tapawjak. İkisi hem goýýar, 3,5 goýýar. On gatyr ünseren ýok. Biz ýöne şu ýerde aýdyp geçmeli. Bu maşyny her kim kusuna we puluna görä alýar. Her bir alyjy haýlandyry, mysal üçin ýa 19 haýlandyr ýa bu haýlandyry ýa gowur bolýar ýa-da 19-da pul etdi, 1000 pul etmä. Şoňa alýar. Düşdüňizmi? Opşam Toyota kompaniýasynyň fanatlar bizde gatyken. Lüboy başga crossover getir. Lexus'yny Lexus tanýarlar, bizimkiler ynanýar, alýar. Lexus RX-ni alýarlar. Lexus RX şu Toyota kompaniýanky. Holgun men faramy ýuldurmany ekdemde ina original fara Toyota ýazyp diýsem, "Seň maşynyň Lexus, faraň Toyota original däl ol" diýip ýazanlar bar. Lexus Toyota kompaniýankydyr. Düşündüňizmi? Şoň bir bölegi prosta premium maşyn çykarýan. Häzir RX-i, YS 350-ni tapaw ýok. Opsiyon, lüboy Lexusy açyp sökseňiz, içi zapçaşlary Toyota diýip ýazyp duranlar. Köp zapçaşdy bir-birine bolýandyr. Gaty köp zady bolýar. İçini açsaňyz, şu ýerde Toyota ýazyp dur, RX-iňki de ýazyp dur. 3,5 motor köp zatlary bir-birine bolýar. Bilmeýänler aýdýan, Lexus Toyota kompaniýankydyr. Zapçaşlary hem köp zady bir-birine bolýandyr. Lexus RX bular bilen deňeşdirip bilýäsizmi? Ýöne konkurent diýip bilen bolak sebäp şol kompaniýanky. Şol kompaniýa premium maşyny düşündiňizmi? Buny başga crossoverlar bilen deňeşdirmeli. Häzir biziň deňeşdirmeli crossoverimiz Kia we Hyundai bar. Ýöne ikisinden men haýlandyr görýän. Haýlandyr aýdylsam itkeşik. We biziň ýurdumyzda Toyota bolan onam has ýokary. Sıralýan maşyny howpsuzlyk remeni ýatdan çykaramyz. Çala kondisioner işlediğini ulanlar daşardı. Ýagşamaýa olen ara bir hili. Damak howa. Lüw ýatpýas. Näme üçin? Sebäbi içine şemal işletilmedi. Men size şuma izolasiýasyny görkezmeli maşynyň. Sport rejimde sürüp görelim. Ondan soň normala geçiren. Abyşny eko rejimde sürende 10 litr ýakka. Sportda basyrak sürseň 13 ýakkandyr. Ýöreşine gördüňiz, ýyzyndaky ýankı tykyrdaýan zat biziň ýankıladymyzdyr. Şoň üçin käwat tıkırdasa, çukurda zada gaçsak, ünsärmen tykyrdy ýokdur maşyna. İkisinde de tykyrdy ýok, ikisini men uja sürdüm. Maşynyň ýol tutujylygy gowy oglanlar, ikisini hem gowurdum mena. Şu ýerde nomerler, boltlar, açarlar hemmelerden dogry. Şoň üçin ýak tykyrda ünsärmen nomerim duranlar bärde. Atýar, garaşyna şu zatlar oglanlar tykyrda ýa. Şoň üçin ünsärmen opsiyon maşynda tykyrdy ýok. Men ara hersin bir ýaklady diýen şunlar. Tıkırdamadı hala. Hala sakırdı diýäňmi? Nolan ýüzeçen 7,5 sekund barlak görülüň operatoram daşar çykdym. Çyrajagyny ýakaly. Bir mikrofon ýörtip operatora berdim, sesini hem eşdersiňiz ýaly.
Bastık onu. Sport rejimde gidişin 7 sekundda çıktı, gidişin 7,5'da. 0,5 sekund adam ettik. Suat normal rejimde oydum, o normal rejimde yürüyüşü bu bilir ya. Sport rejimde has qow yürüyor maşin. Gatta paw dedi ya. Suat yağış yağdı derdim ne. Aymasam oğlanlar yağış yağdı cümcüme oldu. Neyse de maşinin videonu gördünüz da. Crossover olsa da sedan alıyor ya. Söz yok yürüyüşüne. Toyota kampanyasına bu Highlander için layık koyup bilýär. Yumşaklığı vardı näme diýen. Ýa-da aýtdym maşyn crossover, внедорожник islemäň bundan. Aslanoy bu şäher üçin. Oja diýen şeýle düşünün. 70%, 80% şäher üçin, 20%, 30% şäheriň daş üçin edilen maşyn. Düşünüňizmi? Aňyr başy yumşaçyk maşyn diýjekler ikisine de. Highlander da ýöne erwedem diýjekler yumşaklygyna. Ana şu ýerde bize test edýän ýoluň büdürtüdir ýeri bar. Ana şukurdan geçip gidýär. Elbette. Gatty bir uranok, bir gatty bir silkenok. Bu jet crossover'ın hatardan girýändir bu maşynam. Häzir has crossover aljak bolsaňyz, baýma Mercedes. Öz konkurentlerinin içinde Kia'dan hem Hyundai'dan hem has goýan bu Highlander'ı. Kia Hyundai'dan has goýan. Ýöne özüme sürmäne hiç rahat bir almajak maşynam. Men bu maşyny alýana diňe satmak üçin alýan. Sebäbi men crossover kän bir halap baramok. Beýdisem bu maşyny erwetdirýär, men sedan goýan. Men dazy men Lexus fanada bilýän da. Men ýöne Lexus RX hiç rahat özüme sürmäni almaýan. Amatly çyksa satmagy alardy, mesele ýok. Bu maşynam aňyrdan zakat etdik satmak üçin. Eşniňiz? Satlyk maşynlardyr. Men özüm sürýän satlyk maşynyň hemmesini sürýän gelen, alyp sürýän, şuňa test edýän, size gorkaýan. Prosta oglanyna bolýar, alyp süresiň gelýär bir maşyna. Ana şoňa gelýär, alýar, sürýär. Gelen maşynlar, satlyk maşyna. Bir gün sürýär, bolasyň satyp goýarýar. Bir gün süremizde satlyk maşyny diýen bok eretäbi. Häzir täze maşyna aldın, ertesi gün bir zat bolsa jogap bermezsen. Düşünüňiz, eder ýyl köne maşyny ertesi gün döwülse de, bir gün döwülse de jogap berler. Ýöne muňa ýyl täze maşyn elbetde jogap berýär olanlar. Mesele ýok, sebäsen bir zat gowy diýip alýanda. Hakykatdan hem gowy arzan häzir. Samsung satdyga $3000, $3500. Samsung da o näçe ýyl bolan maşyn ertir motor döwülýär, karobka döwülýär, oňa hiç kim jogap berenok. Bu maşynlara jogap berilýär başda bir 5 gün 10 gün türlü melat gülýär boldy, значит şuňa hissat bolmaýar. Alan eýesi öz bir zat edämese. Toyota'nın kaçysatyn bilýäňiz da olanlar. Aýt bolmak gerek, kaçysat satgy. Bu Highlander'ın utjan zady salony, reis salon. Ana, men gowarýanym. Otdan şuwy, rol regular dediň. Pon mundan aşağı düşen oken oğlu. Ana minus, has aşağı düşmeli. Hayallat ya, has aşağı, o Highlander'da has aşağı düşýär. Onu götürüp berem, soňra özüme göre sağladım da. 8 skordur oglanlar maşynamyz. 19 Highlander basyp görelýär. Bärde 3,5, bärde daýor atýan ta. Ýöre şowy söz ýok. Mesele ýok muňa. Highlander'ın var bir şey, yol tutuculuğu has goýalyk bolupdyr meňe. Ol has beýik has da ýok şondan mı? O ýöre bu da. Ýöne ýankar bir zyňa noktagyda. Ýan Highlander zyňa. Mesele ýok, ol ýöre şoň has gowy ýöne yol tutuculugyň has goýalyk bolupdyr. Ýa men gowunum ama. Sebäbi näme bu bir şey pisse o beýgira oturýar. Hemem näçe maşyn daýy bolsa da ýol tutuculugy peselýändir. Bärde de şo zat bolup biler. Ya da maňa belki şoňa karşıça. Bu Highlander kiçirek, bu has udobny, ol has bir daýy, has bir gödök. Her kim öz kusuja. Haýsyny at halýaňyz, onu kommentariýa edýär.
Täze zat bolýar. Men özüm täze zat aljak alsam, ýöne haýlandyrdylar. Indi nolan ýüzüni Ananna, nolan ýüzü barlar. Oğlunlar, gaýdyşyn 8 sekund boldy menki. Bilem oknam üçin beýle. 9 sekund görkezýär bolyn, onu 8 sekundda da çykýar bu haýlandyr. Berdiň hada sany. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 sekundda da çykarp bolýan ekeni. Onymyz 7 ýarym. 1 sekund tapaw diýär. Ýöne basaň da bara gatgo bilir ýa o has bir hil bök ýani. Ya şu gowrat daýa bolan soň etjäm ýöne. Bilen ol diňe maşyn ul motor maşyn sürüp görenler düşünür. Basýan o bir hil özüňe çekip. Geçen ýere aýtdym ha. Bu kosmonawtlar ispituw edýär diýdim ha. Basýa bir hil şu ýerinden bir da basýan ýalyk. Ana şol ýokmunda görýän onu oza gatyrsyn ýa. Bilem oknam üçin beýdýärni. Atak maşynyň ýörüşi ikisem gowy. Söz ýok. Crossover diýerler. Sedança ýörýärler da ikisem. Ýol tutuculukly ikisem gowy. Bolly da esasat şol komfortny şuma izolýasiýa ýöne durburman. Men aňarda şuma izolýasiýa has gowy diýip oturnolyn. Bärde lüg açyk dura. Bärde lüg açyk durdy. Ana şuma izolýasiýa aňarda gowy diýip oturno. Häzir göreli. Lüg ýapdym. Lüg ýapdym, gatyrak sürüp görelim. Ýok. Aňarda has gowy şuma izolýasiýa. 19 haýlandyrdan 20-da has gowy şuma izolýasiýa. Ýöne bu has bir hil gowy ýol tutýan ýaly bir hil ýoly oturýan. Şoň ýaly şeýne berýär bu. Kawat Lexus'da haýlandyrlaryň çapşan bolýar solen. Nereden oklar o? Bir badar alsa var. Sebäplerden biri motoruň täze bolmagy. Häzir men öz Lexus'uma 18-20 ýyl täze Lexus'dan ýersem motor goýsam elbetde spokojno bolar bilen çapyşyp bolýar. Biran atlar intek ýaşaçykda garramady intek. Maşynyň ikisine hem oğdan berýär. İkisiniň hem ana şuma izolýasiýada o gowy ýol tutuculuk biraz gowy ýalyk bilemok. Ýa-maňa şoň ýalyk wagt görünýär. Funksiýonlar hemmesi hem ba. İkisiniň bahada ara tapawdy bir edil şu maşyna gatykanda $2000. Bilemok tawlanır, özüňiz işaret etmeli, haýsy has gowy. Oglanlar, men bir giden zat aýtdym, bir giden zat gürledim. Indi söz sizden, kommentaryada da şonça ýazyň. Gürlärme diýsin, agza bolun, kim agza bolmadyk bolsa ýyllarym şakota ýagşy geçerdiň. Agza bolun, 100 000 ýeteliň, men şu arzum knopkaçyk almak. Şu knopkany alsak, oňa çenli sponsorlar köpeler, nesip bolsa, bir haýlandyr arzum size padark etmek. Azalamyzyň birine konkurs edip şu YouTube kanalda. Şoň uğruna algaýas hereket etýäs olanlar nesip bolsa edelim 100 000 ýetip goloýda awrasak ýetsek ulul bay kampaniýalar bar. Bize üns bererler. Ondan soň men liçne özüme hissat gerek gel. Ýöne şu şolaň sponsorlugyny bir haýlandyrjak razıgrad etsek gatgo bolar şu arzum. Başda şu YouTube kanal ýöret başlandy şu arzum bar. Nesip bolsa o da bolar. Indi siz aýtmaly. Haýsym has gowurdyňyz, haýsyn has halýaňyz, haýsy maşyn sizde bar? Ya da option test etdik. Men öz pikirim ikisem dastoýun maşyn, öz bahasyna degýän maşynlar. İkisiniň ýol tutuçylygy primärne şol ýöne bir 19 haýlandyr has gowy ýol tutýan gaýtdym. O da gowrumdan bolup biler. Ýörüşi bir has daýy görýär gördüňiz. Has bir öňü bökýär, ana şonsu bar. Bolmasa ikisiniň razitsasy 1 sekund bolup çykdy gördüňiz özüňiz. Ofitsialny 9 sekund diýip ýöne 8-de de çykardy gaýda. Munna 7,5 diýip 7-de de çykdy. Şuma izolýasiýa bärde elbetde has gowy. Şuma izolýasiýa mümkin gowy bilir içine.
Bärde muňa garanda şu izolasiýasy pes gelýär. Täze zat, täze bolýar. Mudamada ol hiç izadet bolan oktary, täze zat täze. Ýöne bir plus var. Ýyl könen. Näme diýeni bileňizmi? Zapçaşy. Maşyn almak bir zat, saklamak bir zat. 19 haýlandyryň zapçaşlary, detallary 20 haýlandyryň zapçaşlaryň detallarına garanda arzandyr. Ýöne häzir içindäki zatlar köp zat ikisini hem şol zat. Düşündiňizmi? Motorlar bir-birine, granatlar ýa-ni o zatlary bir-birine bolýardyr. Faralary elbetde bolmaýar. Munky arzanrak, munky gymmatrak. Ýyl täze zat, mydama şoň ýaly bolýandyr. Şu wagt bizde dutkem, dutawlanyň gaty populyarny bolmagy. $10.000 çenli barmagy bahasyny ýa-ni zapçaşlarynyň arzan bolmagydyr. Ýadyňyzdan çykarmaň şonu. Zapçaşlaryny munky birazçyk arzanrak, muňa garanyňyzda. Näçe ýyl täze bolsa maşynyň zapçaşy gymmatrak bolýar, näçe ýyl köne bolsa şonça arzanrak bolýar. Sebäbem Amerikadan gelýär asnamnoy bize. Maşyny alýarlar, çala diýen maşyn, kesim edýärler, angar et getirýärler. Düşündiňizmi? Şonu aňyrdan köne maşyn almak arzan düşýär. Ondan bu telekeçiler getirýän angarçylar elbetde arzan satýar. Häzir ulu ýyl täze maşyn aňyrdan almak gymmat. Sebäbi onu aljakken başga ýurtlara malýar da. Başga adam wastanabil etmek üçin amalýar. Şoň üçin gymmat alýarlar, şoňa görä bahasyny çykaryp satýarlar, zapçaşlaryny gymmat satýarlar. Düşünüp bildimmi? Ýazyň haýsy maşynymyz ýeňici boldy. Sözsüzden sebäbi men häzir aýdyp bilemok, haýsy ýeňici diýipmi. Ikisam gowy, ikisam dastoýny maşyn. Maşynlar bardy, näme aýdyp bermedim? Size kommentariýada açyk. Käbir zadyny men özüm aýdamok, sebäbi bu maşyn barada uje köp zat aýdyp berdim. Häzir şol abzordaky zatlamam aýdyp berjek bolsam, bu video 3 sagatlyk bolýar. Düşünýär, siz ýüregiňize düşüp gitýär beli görüp. Şol üçin hemme zat aýdyp bermedim. İki maşynyň aýratyn abzory YouTube kanalda bardyr. Şu kanalymda men bardyr, geçip görüp bilersiňiz arkaýyn. Iň esasy ýeri geldim abzor. Maşynyň bahasy näçe? Bu maşynymyz ýyly 17 çykýandyr. 17-iň aýagy, şoň üçin 18-19 modelle bolup gitýändir. Radnoyak XL komplektasiýa bahasy $23.000. Win kodu ba, kime gyzyk bolsa maňa ýazaýyn, aşagda men nomerlerim bardyr. Ilalaşyk bolar elbetde. Bu maşynymyz 2020 arasynda renki öwürlen, mokrdan geçen, hemme detal özününki. Win kodu mende ba, kime gyzyk bolsa aşagda nomerden. Bahasam $25.000. Bu maşynymyz 25, bu maşynymyz 23. Haýsy size gyzykly bolsa aşagdaky nomerlere jaň edin. Win kodlaryna muradyr, maşynyny görüp bilýäňiz. Opşam daşynyň içini özüňiz gördüňiz, ikisam arasynda maşynyň hiç kili çykdaýjylar ýokdur. Ana şuňa ýalap zorly oglanlar. Göwnüňiz ýaran bolsa like, kommentariýa goýmagy unutmaň. Kim nähil maşyna alasy gelip ber. Her biriňize öz isleýän maşyny almak nesip etsin. Haýlandyryň fanatlar üçin. Size de Highlander almak nesip etsin. Gatken bizde agdalamynyň içinde Highlander'ın fanatları var. Şunu açık arasaca Highlander almak halalca pulumu da size de nesip etsin oğlanlar. En esas adam yadınızdan çıkarmayın. Esas can sağlık, canınız sağ olsun, galanat bolur. Davayç.